İsa peygamberin zamanında heyvere fasık adam varmıştı. Kan ömrünü dürügü günahlarda geçiriptir. Tamam Müslümanlığın eşitmeli görürler abi. İnsan saz ve insan terbiyet beriyen görürler. İsa peygamberin zamanında bir adam varmış, fakir kan günah ediptir. Kıskırak geçeyli, bir öz yandan ödü kan günah etiyerliğini de öz fikirde harap olmalı. Onun bir İsa peygamber bir yerden geliyaka bir abid, bir ibadet etiyen adamın yolu salamına vardır İsa peygamber. Bir abid, kadim abid diye ibadet etiyen adam. Onun ikisi ol peygamber, o da abid, şun ümmetinin içinde ikisi iki nur olup, derman olup, keyif edip lezzetin içinde hem sohbet bolup, gurrundeş olup duranmışlar. Inni ol da sorayanlar, cevap berýänler, ya İsa peygamber ona nasihat etýänler. Hullasy ikisi gurrun etip duranmışlar. Ol ýanky günahkar adam da şu ödü günahkar, ödü we minnetdir pendip ýüregine düşüp bir görse İsa peygamber ol abid bilen biledu. Şolun duruşlaryny görüp ödü gözünden ýaş akyp ýüregi ýanmana durupdyr. Meni ömrüm boş geçirdim deyip, olan ikisi gurrundeş bolup duruşunu, nur tökülüp duruşunu gursağı bilen görapdyr da. Gursağın näki o göz görmelle da onu, gursakdaky göz görmelle onu. Öz gözünden ýaş akdyryp, ýüregi ýanyp, hey can Allah, men tövbe etdim, men İsa peygamberiň ýanyna bar, tövbe deýini deyip, öz bir ihtiyar İsa peygambere gaşyn süýşüp barıverdir. Tom İsa peygamberi goluyla verenne yankı abid ibadet etyen görse o yakası belli fasık adam geliye yönü gözünden yaş akıptı. Git aňyrak dur diptir, ýerek gelýän diptir. Yank abid kepläpdir. Bir ömür günah bilen geçirip diptir. Men İsa peygamber bilen gurrun dipdün, biziň aramyzda geljek bolýanmy diptir. Tekebbürlik edipdi hanne. Biziň aramyzda sen gelişmersiň diptir. Men nitin näçe ýyllar bada detkespen dipdir. Bir ömür günah bilen edip, bir aglan bolup gelip biziň ýanymyza goşuljak bolýanmy? Biziň meclisimizde mezahim bolma, get aňyrak dur dipdir. Bir diýsen İsa peygamber, men nitin falan abid dipdir. Hudaýa dipdir, kıyamet bolanyny men şulardan menen turmaýyn dipdir. Allah wahy indiripdir şu wagt, şu lehzede. Allah wahy indiripdir şu lehzede. Allah yer göň yaradan Allah wahy indiripdir şu lehzede. Ey İsa peygamber dipdir. Sofiň dogasyny kabul edeýin dipdir. Kıyamet ikisini bile turulacak dälipdir. Sofi o ibadet etýäne cehennemi bererin ve aglak gelýän beheşti bererin, kıyamatda bir ýerde goýmaryn, gaýgysız bolsun dipdir. Allah wahy indiripdir. Ki anra jiger khun şude suzu derd, gerin tekye ber taat-e khiş kerd. Ki anra jiger khun şude suzu derd, gerin tekye ber taat-e khiş kerd. Bibenni ýüregi ýanyp gözünden ýaş akyp gelýär dipdir. Men bibenden söýdüm dipdir. Bir dipdir men palan abid boljak diýip tekebbürlenip kespe, men bibenden söýmeýän dipdir. Ibadet şondan çürüm etýärmi dipdir. Bir ýüregi ýanyp gelýär dipdir. Zihniňizde gelämasyn näjire bir fasyk adamy hormat goýulyp otýar. Fasyk adamy hormat goýulynak ýüregini ýakyp tövbe etip gelişine hormat goýulyp otýar. İbadet etpirene hormat goýulmady. Yo on ibadetine hormat goýulmandyrylanak, on tekebbürlik niýetiniň biderekligine ony bir hormatçylyk bolup otýar. Ony cehenneme gaşyn iýerler diýip otýar Allah tarapdan. Mun bir ders almaly. Bir adam ibadet edenine başka kişi inlemese Hudaýyň ýanyna metrutmuşdyk. Hudaýyň ýanyna zelilmişdik. Bir ders almaly. Kepläp duran ders almaly, eşitip duran ders almaly. İbadet edende halky äsgermeseň Allah kabul etmeýänmişdik. Yönü pulumma, yönü riyasetimma, yönü nämamma, makamımma, owadallygymma, men heykelimma, men gelişigimma diýip tekebbürlik etýänler asıl Allah söýüp bermedi.
secde gitip tekepirlik etýän adam Allah söýmännu. Ýöne men gelşigim ma, men heykelim ma, men owadallygym ma, men nämen ma diýip halkyň ýüregini ýakyp, başykşy ähmiýet bermeýän adam, başykşy hormat goýmaýar. Erine hormat goýanak, dinanasyna hormat goýanak, özüniň ýa pul, ýa gelşik, ýa tähsilaty sebepli. Hormat goýanak, innanak, ýa öz ogul gyýdyny, ýa hatda enatasyny 4-5 heftemin nodal aýdanlaryň, tiz huşany giýreni bäri, enatasyny agdyna gelen kefayt ýadyp. Enatasyny agdyna gelen kefayt ýa. Bir erkek adama hamana bir jowan fasyk, bir erkek erkege biderek zat foş edip söwmeýärmi? Enatası aýtýar men gyýdymyz diýip gyýdy otyha. Şu erkekli ýanak bol bize söwýär diýdi. O diýdi sätme aýtyp biljek ga honjamyň aýdýan zadyny. Şu keple bilen bize söwýär diýdi. Allah Taalaň gurrüňi din gurrüňini wezden ibadet etip geçipdi. Öz ibadet kasy varmış. Emma ibadet etýän ip halka hormat goýmasa, o toba edip aglak kirýäni de hormat goýmandy. Get aňyrrakdyr diýip. Hudaý şonu söýmändi. Araňyzga açarnypdyr. Aýtypdyr o ibadet etýäni. O ýüregi ýank gelýänligi sebepli fasykda bolsaň, ha hormat goýmaly, ýok o gurrüň däl. Fasyk bolsa toba etse hormat goýmaly gurrüňi. Ýüregi ýansa o da azizligine hormat goýmaly. Men Allah'ın kapsını girecek diýse, yok sana Allah'ın kapsını iyi olan yanak bolup, öz adyny senet edilen yanak bolup, sana yol yok diýmesizlik görürüň. Hemmemizin ders almaly görürüňmiz. Beýleki insanlara hormat goýmadan çyrim. Allah Taala dünýä we ahiretiňizi abad etsin. Hudaý hemmeňizi has hususy mehabbeti sinin bendelerinden etsin inşallah. Allah rahmet kapsından hiç gaýsyňyz aýyrmasyn inşallah. Hem oturan jelesede hazır adam we hem daşdan eşdiýän sözümizi eşdiýänlere. Allah dünýä we ahiretimizi abad edip halal ırzqyl berip namarda zar mätäç etmesin. Çym diniň maňzy, diniň manasy ýürüýsin. Müslümanlaryň arasynda, hususan türkmen dogançyklarymyň arasynda, hususan tejwid öwrenýärlerin arasynda, qarylaryň arasynda, mollajalyň arasynda, soflaryň arasynda, tarikatda gezberenlerin arasynda, hüjrelerde gezýärleri, kargerlerin arasynda, kasyplaryň arasynda, we her kim müslüman bolsa, Allah ya eyyuhellezine amenu diýär. Her kim müslüman bolsa amel etmeli. Saylaw ýok arasynda diýär. Allah Taala iman kamil, İslam kamil, ihsan kamillen hiç gaýsymy aýyrmasyn. Bir alhamd kul huwa